Aý, berekella, bagşylar, berekella. Bäh! Waý, kakasy. Hä, gitdigiçe ýaş görünýäň-ä senem tüweleme. Waý, kaka, sen gowy-da, sen gowy-da. Men seň bahar baýramçylygyňa-da bir sowgat aldym. Waý, näme aldyň, kakasy? Aý, ony häzir aýtman, sen bir hany bir Towuklyja unaş berjek diýdiň bir yzy gelmedi ogluňy ugratdyňmy? Waý ugratdym kakany. Şu Aşyr dädelerden diýdim bir semiz towuk getir diýdim. Şu kakaňa elle kesipjik bir unaş edip bereý diýdim. Aý tüweleme tüweleme. Häzir geler balajygym. Aý onsoň bir çaý-da demlediňmi how sen? Gök çaýam demläpjik basyryp goýandyryn Aý kakasy. tüweleme aý gelinjan diýen-ä. Aý sumbat bolýa gaýgy gussa Aý kempir bilen-ä çaý içemde diýen. Waý kakasy şu owazyňa guwanyp bardym-da kakasy seň. Aý ýada düşýä ilki söýgi Aý kempir bilen-ä. Aý çaý içimde. Aý nätdiň? Gül etdiň kakasy. Seň owazyňa guwanypjyk bardym-a kakasy. Onda näme janyň sag bolsa diňlär ýaly nädýäň kädi? Waý, ýöne diýäýen-ä kakasy. Ah, körpäň gelýär. Eje! Waý, jan-a! Waý, moşenejik balam meň! Waý, poşenejik balam meň! Lälik seretme how, lälik seretme. Waý, ejesine meňzeşje balam meň! Aý, eje utandyrmasana how! Waý, jan-a, balam! Towuk getirdiňmi, balam? Eje, gelmedimi? Näme balam? Towuk gelmedimi? Ha, berkele sen. Ha, berkel. Waý, balajygyma göz ýegipdir. Al bolýar, bolýar, näme, näresini ediberýäň? Berkel şu wagt. Ýok, kaka. Näme, näme? Towuk gaýtdy. Nirä gaýtdy? Uçup gaýtdy. Öýe bärik gelen bolmaly-a, gelmedimi? Heý, towugam uçarmy? Kakasy degme, balajygyma degme. Gork, aýryl how, gorkuzjak bolýar. Berkel oglum. Näme uçdy? Towuk uçdy. Aý, bir-de uçup barýan towuk göremzok. Heý, ömrüňde towuk gördüňmi uçup barýanyny? Ýok. Kaka, Ha. o Aşyr dädeň ogullary näme diýip diýsene. Ellerine towuk aldylar. Hawa. Aldylar. Baryn Hoja kakamlara uç diýdiler. Towugam uçup gaýtdy. Gelen bolmaly kaka. Aý, men. Waý, degme balajygyma, degme. Gaharyň gelse ukym tutýar meň how. Waý, ojagyndan aýrylmadyk çaga bi. Iki ogluň öwezine doglandy. Iberdiber gytmy başga balalaň. Başyňa döneýin balam. Ýeri bolýar, ýeri bolýar, lälik seretme how. Maňa bar o pejiň başynda pişik oýnap oturan ogul gerekgä. Maňa bir il-günüň derdini ärän ogul gerek. Näme diýsene oglum? Hawa. Derrew git Aşyr dädelere. Hawa. Ogluňyzam hemmäňizi kakam diýip unaşa çagyrýar diý. Unaşa çagyrýar Hawa, diýiň. derrew git ana. Bar kaka, bar. Aý, dogry-da walla. Aý, saňa çekipdir-aý, şu lälik ösüpdir, saňa çekipdir. Maňa çekermi? Maňa çekse şular ýaly igli boljakmy şu? Tylkyja bolmajakmy maňa Ýeri çekse? bolýar, ýeri bolýar, şu aglap gürleme, aglap gürleme. Saňa çekip, ana, işi Näme, kakaň çagyrýarmy? Hawa, kaka, ana, gelýärler. Hany ogullam, hany şeýdip bir setrahym duruň, hany, aý berek. Aý bize geläýendir-de çagyrypsyň. Aý, Kaka, tüweleme. salowmaleýkim. Waleýkim, waleýkim. Hawa. Ertirdenem ikide salam berçi maňa. Şul oglum şeýleräk, wäşiräk. Näme? Aý, häzir bir unaş iýeli. Hä, unaş. Bir jamly unaş häzir uçup geler ştadan, bir jamly unaş uçup geler. Eliňizi ýuwduňyzmy? Hä, men bir hepde boldy ýuwanyma. Aý, masgara etjek. Bir jamly unaş uçup gelmeli häzir. Bolýa, hany uçup gelsin hany. Bir unaş iýeli keýwan. O nähili jamly unaşam bir uçup gelermi? Towuk uçup gelse jamly unaşam uçar a. O nähili how? Towuk uçýar diýip ogullaň meň oglum oýnap goýberipdir. Hä, o nähili? Aý seň ogullaň diýýär meň oguljygym oýnap goýberipdir. Hä, ogullammy? Aý weý şuny ýaly häsiýetleri bar-da şoň. Derrew oýnap, oýnap goýberýär öz ýaly obadaky oglanlar bar öz ýalylar ony oýnap goýberýär. Bu arada daýymam oýnap goýberipdir. Aý nätýäň masgara ýuwaş how bi. Hawa, bulaň mana dilewarlygy, wäşiligi bar-a, bulaň öňüne geçjek adam ýok, şol ýaly ogullam bar. Oýnajak bolup gelýärler, özlerini oýnap goýberýär. Özlerini oýnap goýberýär. Aý, ýöne onda obaň oglanlary oýnap ýörenmi? Hawa, biz. A sen obaň kimlerden how sen? Biz bar-a, neme, ýasy dabanlardan. Hany dabanyňy görkeziň. Görkez oglum. Nämeni? Ýasy dabalardan diýýär-ä, keýwan. Dabanyňy görkez. Daban nirde bolýar kaka ol? Eý, goý, ine aýak. Ine. Ýok, o taýda däl, o aýagyň aşagynda. Ine, ine. Ine, ine. Ine. Nätdi? Aý bular oýnap bolmaýar. Ýok. Bular hakyky ýaly dawalardan eken ha. Ola. Agyrkyça ogluňam görkezsin. Aý Mekgim, senem görkezip goýber. Kaka bolmaz. Näme üçin bolmaz? Jorap. O näme üçin? Nämäň joraby? Näsazlyk. Nämäň näsazlygy? Aý bir taý joram öýde galypdyr ho. Jorap bilaýaň görkez. Görkez. Ene. Aý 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 bular oýnap bolmaýar. Bular oýnajaklardan däl. Biz il oýnaýas. Agyrkyja ogluňam bir. Hany neme çepem. Görkez. Tarnawlardan suwlar akyp, ýyly Çepem, çepem. Çepem, dur, dur, dur. Aý bir gyz. Çepbe saňa sesiň görkez diýlenok, dabanyň görkez diýilýär. Dabanyň, dabanyňy. Ene. Ha, aý ýok bular oýnap bolmaýar keýwan. Bular ýasy dabalardan eken. Ynandyň dälmi? Hawa, biz siziň ogullaryňyz diýen. Sag eli bilen çep gulagynam gaşap bilýärler. Wiý, derrewjik sag eli bilen çep gulagyny gaş. Ene. Aý, o boldy, boldy, bular oýnap bolmaýar. Ýok. Kaka, kaka, ine menem elleýän-ä çep gulak. Geçse saňa degişli tentegi ýygna muny. Ýygna muny. Ýok, biz bar-a hiç wagt özümizi oýnatmaýarys. Be. Hawa, il oýnaýar. Ol özi ýaly oglanlar oýnap goýberýär. Siz bir aýak üstünde durup hem bilýäňizmi hemmäňiz? Wiý. Ana, bir aýagyň üstünde durup goý. Sag. Ene. Aý, tüweleme, kakalaram durup bilýär. Hawa, kaka. Kakalaram ökde eken-a. Hawa. Ine, kaka, menem durýan. Geç beýläk diýýän. Ýygna how şuny. Aý, onda siz oýnap bolmaýar. Ýok, biz oýnajak. Keýwany, meň o oýnaýan taýagym bar, alabaş taýagym. Şony alyp gelýänçäm, Men ol oýny oýnaryn men size ähmet taýagymy getireyim bolýa. Bolýa bolýa bolýa. Siz dynman tans oýnap bilýäňizmi? Wiý biz tans oýnaýasda hä? Biz oýnaýasda şony. Hawa. Hany göreýin hany. Hany bir bir. Keýwany. Keýwany oglum. Keýwany. Diýme. Aglamana oglan ýagşy diýipdirler keýwany. Goý indi daňa çenli tans oýnar bular. Ýöri. Aý, ýöreme wara. Sen gir bir beýle. Aý. Aý kaka! O dört sagat boldy tans edip duranyňda. Oýnalýanyňdan habaryň barmy seň? Hany gelenokmy olar? Gitdi ol. Aý masgara boldugaý walla ýene oýnaldykmy? Oýnalygymyz bolmady bize. Ýaşulylaň öňünde masgara bolup galyp derrew öýe öýe baryň çolsurak boluň. Masgaralar diýsäni.